36-njy jelese Ders-i Fykh-i Müýesserden Nahmeduhu we nusalli ala Rasulihil Kerim. Elhamdülillahi wel minne bardyk fykhymyzdan mustahabbat-y azan. Azan çekmekligiň hokmy, tekbiriň hokmy bu zatlaryň hemmesi belli boldy geçen jelesede. Indi şol azan çekmeli bolaňda bir sürü mustahabbat bar. Ýagny etmekliginde sogap bar, etmäniň bilen günäkärçilik ýok. Şoňda ulamalar üýşürip aýdypdyrlar. Umury ati, geljekki aýdyljak zatlar azanda mustahap. A wagt näme muazzen dähretlije bolsun diýipdir. Pes bir adam dähretsiz-de azan çeken bilen günäkärçiligi ýok. Elbetde näme kamyl sogapdan galan adam bolýar. Ikilenjiden muazzen ýaňky azançymyz sünnet we ogat namazy bilýän bolsun. Ertir namazyň wagty haçan girýär, öýlänki haçan girýär, Bäş wagt namazyň haçan wagty girip, haçan çykýar, şony bilýän adam azan çekmeli. Mustahap şindi. Bir adam şopar bir bilimli adam muazzin edip başarsak, bu da bir bize kamil zat. Ýok, bilmän duran adam bende, bir garaşydan garaşydan şu wagt nagada azançylar bar-da, onda da bir günäkärçilik. Ýa ýa ýumruk ýaly oglan da azan çeken bilen, onda da bir şeýle bir muşkil tapylmaýar. Üçünjiden näme? Inki muazzin ferdi nikukar başa bir gawy adam azan çeksin. Iliň arasynda bir Ha, kabul edilýän adam azan çeksin. Pes onda kabul edilmeýän adam onda azan çekeni bilen, hamana bir saňa sizi bagyşlaň bir iliň arasynda teleke tanylýan adam azan çeken bilen ýene-de azan, azanda muşkil ýok, azan dogry. Dördünjiden azan aýdyp durka gybla garşy bakmaly. Bir adam gybla garşy bakman azan çekse-de günäkärçilik ýok. Elbetde, gybla garşy bakyp azan aýtmak näme? Mustahap, sogap zat. Bäşinjiden näme? Muezzin azan aýdanda iki barmagyny gulagyna salmaklyk gerek. Keşi bar şujagaz şu iki barmagyňy şu ýaňky ýerde ýum gulagyň ýumşajygy bar-a. Şu ýumşajygy şeýdä kylyp içini ipderseň, ýok barmagyň özüni tanaňda muşkil ýok, ýöne şo gawy bolýar-da. Şu iki ýumşajyk çomaçly duran zady içine salýarsyň. Onuň şo suratynda barmagyňy gulagyňa salýarsyň, ýogsa kama suratynda. Şo-da mustahap. Näme bolýar? Bi seň sesiň gataňrak çykmaklygyna sebäp bolýar diýip. Şo suratynda. Bu-da bir mustahapbatyň biri. Altynjydan näme biri azan çekende Haýýa ales-salah diýende sag tarapyna dolanmaly, Haýýa alel-felah diýende sol tarapyna dolanmaly. Hama şeýle du belenguň başynda ýa belengusyz Haýýa ales-salah diýip şeýle ýok sag tarapyna bakma bolýar. Soňram da şa Haýýa alel-felah diýip şol Sol tarapyna şu suratynda dolanmaly bolýar. Bu-da mustahabbatyň biri. Bir wagtda biri ýadyndan çyksa-da şeýtmeklik, onda-da bir irat ýok ýöne. Şo gadym zamanda, o zamanda belen zat ýokmuşdyk. O minaralardan hamana birini o çete baryp, birini o çete baryp, o çete baryp gygyrýarlarmyş-da. Indi zahyr görnende o zatlar ýok ki, emma çünki Pygamber Aleyhisselam özünden, sahabalardan şu zatlar sabyt, şoň da öz sebaby näme? Musablygy öz jaýynda galygy. Hop, ondan sonra näme? Dermiýan azan ikamet. Azan bilen tekbiriň arasynda bir az gözleşmeklik ki adamlar gelip ýetişsin. Şo da mustahap. Ýogsam äslinde şol azanyň özi saňa gel diýip dur-da, senden daşarda durmak isleýän gürrüň ýok. Şu gel diýenden soň sen gaýtmalydan sen. Mesela azan aýdandan ta tekbiriň arasynda biraz wagt bermeklik gowy ýöne. Ta ki adam dähek kyljagam dähek kylsyn, dähret täzelejegem dähret täzelesin, öýde şanak bolsa gelsin, şo suratynda. Elbetde bir gürrüň bar ýöne ştada. Türkmenistanda kamat aýdylýar. Hop kamadyň gürrüň bir hop şeriat taýdan bir ejaza diýýän aýtmaklyga ejaza bar, oň bir muşkili ýok. O bir wajyp ýa farz ýa sünnet ýa bir şeýle bir musapda bilmeklik bar ahim. Ony bir özi bir dogry zat däl şeriat taýdan. Ulamalar ejaza beripdirler da bir sili şeraýt we bir sili istidlalyň üsti bilen ejaza beripdirler. Onsoň emma şol kamat diýdigiň e namaz başlady diýip batdygy şo. Namaz kaýym boldy, namaz başlady diýip aýtdygy. Onsoň sen şu kamat diýeňden soňra sen dogruja barda tekbiriňi aýtdany. Ol sen kamat diýip du, ýene 5 dakika du. O şu bir şi kep dogry kep bolmaýar ştada. Sen aýtýan kebiň ştada ýalan kep da. Şu mesaj edin başlaň. Aýtýan kebiň dogry kepde. Şu sen namaz kaýym bol diýip duň, namaz başlat diýip duň, şu şu kebiň manasy şo. Kaýym boldy namaz diýeňde. O ýene sen namazy kaýym etmändiň, başlamandyň. Ondan şo taýdan şon azançylarymyz milleti şoparym öwretsele, kamat diýýärkä hem tekbir aýtmaly. Asyl bolmaly şo. Ýogsam şo kep bir dogry kep däl ýöne gynansak-da. Bu nagadar ýerde muny raýat etmeýärler mütäessifana. Weli eger çynança ez fowçeler wagt mi tersi pes namazda bi tahir ne endaza. Bir wagt bolupdyr, azan gijä galypdyr. Hı? Ýatyp galypdyrlar, maňa erte ýatyp galypdyrlar. Gijä galypdyrlar. Gijä galan suratynda onda barahym adamdan gelerini gözleşmeli. Ferezen hamana diýeýin, aga şu 7-de gün dogýar hamana. 6 ýarymda azançy turupdyr. Bilýäň, on sen indi azan çekip-de baran gözleşjek bolsa, aňyrda gün dogupdyr da, şeý dälmi? Şo taýda gözleşmejek çalamjak näme etmeli? Namazy okymaklyk gerek ýa. Sekizinji näme diýipdir ki, agşam namazda gün batandan soňra bir üç däne gysgajyk aýat ýa üç däne gadam artmaklyk mygdarça azany gijä goýmaly diýipdir. Ýani gün batanyny gördi, alakam çekmedi diýipdir da. Bir azajyk şo da Sabyr etmeklik mustahap. Ýogsam näme? Gün batdy azan çekibermeli ki, gürrüň ýok. Ýöne biraz gözleşmeklik şu zada, o-da mustahap. Ondan soňra dokuzynjy, Berekesi ki azan raşinide, bu-da mustahap, bir adam azany eşidýär. Azana näme? Jogap bermeklik. Ez şugly hiç ders keşidi. Küllen işiň kenara goýup, şu azana jogap bermeklik bar ahim, bu-da mustahap diýipdir. Bäden şuňa sünnet, bäden şuňa wajyp diýenle-de bar. Indi ştada kitapda gelen gürrüňe mustahap diýipdir-de. Ýagny azan çekip durka azana jogap bermeklik. Bir adam indi işinden el çekmäni, işläp ýa barak azana jogap berýär-de. O munda da bir muşkil ýok. Asyl şoňa jogap bermeklik ýagny. Jogap berende näce jogap bermeli? Azançyň aýtýan zadyny aýtmaly. Sahabalar gelip narap bolupdyr. Ýa Resulallah şi azançylar diýipdir, sogabyň bar ýogyny äkitdile diýipdir. Azan aýtmagyň beter sogaby kän diýýär. Pygamber Hudaý sallam bir hadysynda gelýär, Üç zat bar, eger adamlar şuň sogabyny bilse, bir-biri bilen uruşmalylar bolsa uruşarlar şuň şuň hakynda diýipdir, bir-biri bilen diýipdir, ilerlärler şuňa diýýär-de. Her kim garaşyny etjekden, etjekden bolar diýipdir. A wagt näme süýr günortan metjide garşy gaýtmak. Gyzgyn wagtlarynda, yssy wagtlarynda. Ikilenjiden namazda awalky sepde durmaklyk. We üçlenji azan çekmek. Şu näme bir sogaply zat. Eger şuň sogabyny bilse, millet şuň üstüne diýipdir, Pygamber Hudaý sallam men dawalaşar diýen gürrüň aýdypdyr. Oşa durasyny azançyň sogaby beter kän bolsaň, sahabalar gelip ýa Resuly Huda, bu azançy näme sogap äkitdi diýipdir, biz näme etmeli diýipdir. Onda Pygamber Hudaý sallam şony öwredipdir, siz-de şolaň aýtýarlyk aýtsaňyz, size-de azanyň sogaby bar diýipdir. Näme forma aýtmaly? Azançy näme diýse şony aýtmaly. Allahu ekber, Allahu ekber diýse sen şony aýtmaly. Allahu Ekber, Allahu Ekber diýse sen şony aýtmaly. Eşhedü la ilahe illallah diýse sen şony aýdýaň. Eşhedü Muhammeden Resulullah diýse sen şony aýdýaň. Hayya alas-salam bilen hayya alal falahda sen la hawla we la kuwwete illa billah diýmeli. Galanlary eýni şoň aýdany ýalak. Birinji ýene bir ýer fark etýär, o da näme? Ertir namazda azançy es-salatu haýrun minen nawm diýip aýdanda namaz ukudan gaw diýende sadakta We bererte diýmeli. Dogry aýtýaňmy? Gawy aýtýaň diýen gürrüň. Ýagny beter sen aýtýan kemiň gawy zat, dogry namaz näme? Ukudan gawy diýip dur-da. Sadakta we bererte diýmeli. Ol la hawla we la kuwwete illa billah nirde aýtmaly? Şu hayya alas salah, hayya alal falahda. Galan şoň hemmesini öňki aýdylany aýtmaly. We şuň şu suratynda sogaby çyndan bir kän zat ýagny. Ondan soňra yzyna ýene bir mustahap bar. Ki azançy azany Muezzin azan aýtýar, ýa eşden adam jogap beripdir, ýa jogap bermäpdir, aslynda ýadyndan çykypdyr diýdi. Azan tökülenden soňra başda Allahümme salli ala Muhammed we ala ali Muhammed diýip salawaty berýär. Allahümme Rabbi hadi da'weti tamme we salatul qaime ati Muhammeden el wesilete vel fazile we ba'tu makama mahmuden lezi wa'adta inneke la tuhliful mi'ad. Şu dogany okymaklyk Pygamber Hudaý salam Meň ummatymyň diýipdir, şefaaty, meň şefaatym ummata wajyp bolýar diýipdir. Onsoň şu taýdan şuny alada etmeklik gerek. Elbetde biziň türkmenlerimiziň arasynda şu duaýa azana bir zatlar artdyrypdyrlar. Allahumma rabbi hadi. Awala salawaty beren akla başyndan. Şuň başynda salawaty bermek mustahap. Allahumma salli ala Muhammed we ala Muhammed aýtmaly. Ondan sonra Allahumma rabbi hadi da'wet tamme we salatul qaime ati Muhammedin wesilete vel fazile we ba'tu maqamen mahmud wa'atta Warzukna ziýaretehu we şefaatehu ýewmel kyýame falan falan şu tasyşyň hadysdan sabyt däl. Şu tasyny Pygamber sallam aýtmapdyr. Fakat inneke la tuhliful mi'ade gelinçä bar, ondan yzynda ýok şo. Omun ýok bolsa aýtmaly dälmi? Doga da. Dogaň näme aýby bar? Ýok, dogaň ştada pygamber bir doga öwredipdir. Şo pygamberimiziň dogasyndan ezafe etmeklik dogrudy. Toram doga etjek bolsaň ediber ýa Allah. Ertir kyýamatdan pygamber şefaatini maňa nesip et diýip. Emma ştada şu azanyň dogasynda ştajyk şyň artdyrylypdyr we şu artdyrylan zat gynansak-da halafy sünnetçi. Şony bäri aýtmaslyk gerek inşallah taala. Allah teberek we towfik bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.